biziň özümiziň ýerimiz bolsa, ine şu ýerde bar-da, giden näçe, näçe gektarlap, gektarlap ýerleri bar. Men aýlanyp aňyrsyna çykaýyn, ýaman kän gitdim, ýöredim, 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 hiç bitenok-da. Ýasyna gelende bularyň bu yzyndan adam goýberipdir, Bahara yzyna aýlan diýip, o adaşyp gidibermesin ýene diýip. Ylgap ýetip geldi bir adam. Bahar hanym saňa gel diýýä, kaý bolarsyň soňra diýdi-de. Men aýtdym, bunuň diýdim, soňuna çenli gitjek bolýa, nähili giňlik ýer diýdim-de. Oho diýdi, o zaman men saňa diýdi, bir at getirip bermesem diýdi, aňyrsyna çykyp bilmersiň diýdi. Onuň içinde bar-a, hemme zat bar, ýarsyna fyndyk ekipdir, galan ýeri miweli agaç. Näme diýseň bar-da içinde. Näme diýe bir bir üýtgeşik bir miwäňem adyny aýtdy, şu wagt unut, ejder diýdim bir zadam bar. Bular diýdi diňe dagda bitýär diýdi. Özem seret şoň içine suw tutmaýar şular. Ýa ýagyşdan, gardan suw içýär. Birä güýz aýlarynda hemme zat toplap bolanlaryndan bir gezek ders berýär, birem baharda bir gezek ders berýär. Bolany galanam toplajak wagtynda adam tutýar, daşardan adam gelýär, işçiler diýerler dagylar. Günlük puluny berýär adam başyna, şeý diýibem topla diýip. Biziň Türkmenistanda o zat ýok. Meniň bir 2 gektar ýerim bardy. Men öz ýerim-mika diýdim, pagta ekdim. Bir ýylam suw gytçylygy boldy, Nyýazowyň wagtydy. Onsoň pagtany suwaran wagtymda gögenimem suwarsyn diýip, şoň raýşyna gawun, garpyz, bu tarap nemesine-de pomidor, ony-muny ekişdirdim-de. Bir görsem, brigad dur-a elini beýdip, Bulary sök, aýyr. Menem aýtdym, näme üçin sökmeli diýdim. Buny diýdi, bu ýere diňe pagta ekilmeli. Meň öz ýerim däldigini ana şo wagty bildim. Muny görseler gykylyk gelýär, başlyk görse diýdim. Men aýtdym, şuny men şu eken ýerlerime sen pagta ekibilýäňmi diýdim. Pagta ýok o ýerde, boş durýar suwaty basyp. Ýöne men şony sökjek däl diýdim. Şeýdip şo şo ýyl sökmedim şony. Bütin goňşular bolup iýdik. E seň öz ýeriň däl eken şo ýeri. Üç ýyl sen pagta pylanyň üç ýyl dolmasaň eliňden alýar. Eger-de dolsaň, üstüne ýene-de 500, 5, 5, 5000 tonna diýjek bolýan. 5 tonna bermelimi? Şony bar ya 5 tonna edip berseň, indiki ýyl 5500 edip bermeli. 5 tonna 500 kilo. 5 ýarym tonna. E, ýalňyş bolmaz. Mana şeýdip bermeli eken-de. Şoň üçin nol-nol et-de goý diýip bir-birine şeýdip öwredýärdiler. Eliňden alýar bolmasa. O meň ýerim däl, men islesem 2 gektar ýerim barmy, men islän zadymy ekjek. Ýok, olar diňe şo pagta ekmeli. Biziň özümiziň ýerimiz ýok, hiç zadymyz ýok. Biziň öýümizem ýok. Öýümizem Sapar aga aýtdy, buldozer getirip direnini direnýänçä seniň öýüň diýip. Hiç zadymyz ýok biziň. Hany ilkinde Nyýazow biz öz başda çykan wagtymyzda Sapar aga dagy şu ýeriň suwuny halka bermeli edipdirler. Ha nirde o zatlar? Indi ýöne şu täze Türkmenistanda boljak zatlary halk ine şu gepleşikden diňlesinler. Nähili ýeňillikler boljak, nähili gowulyklar boljak, halk nähili eşretde ýaşajak, ine muňa gaty gowy dykgat etsinler. Bolmasa biz bar-a öz özümiz eýe çykmasak.